Dut kemir proyektimiz devam edýär. Ana dutymyz. Nomer taktım, öz adymy geçirdim. Grand Disk'a taktım, 4 tane pakrişka taktım oglanlar täzece. Innem ýagyn çalşdyrmana geldim. Elbetde oglanlar Green Hill Uyars, amatly we gowy ýagy we Kayak kompaniýasynyň filtrlaryny. Vozduk filtr, salonun filtri we ýag filtr. Bärde 100den gowrak maşynyň filtrleri bardyr. Başda hemme maşyna bolýar. Baha amatly hil ýokary. Şu savr futbolkan spesialny giydim. Maşyn taýynajak bolsaň biraz savurly bolmasaň bolanok. Baran utsaň oçur, baran ýerinde garaşmaly, bir zadyny oňorsaň eýlek zat döwülýär. Maşyn taýynak görenler men ýagdaýyma düşünýänler. Ýagyny we filtrlaryny çarşsam gün asujyda daýmaly bolýar. Maşyna banan aldım. Nomeram size spesialny görkezýändirim şu nomeri. Haýsy nomerde durany. Şu maşyn çykanyny hiçiňiz tanamaýaňyz. Yok bu başka maşyn diýjekler gatkän bolar. Nomeri ýatda saklaň we garaşyň rezultaty.